Marı vilayet çağılar hastaxanasyna ýeti içagry bilen keselen çağılar köp getirilip başlany diýip Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezginlik şertlerini 30 sentýabrda habar berdi. Marı vilayetiň Marı şäherine yerleşýän çağılaryň hastaxanasyna içagyrly çağılar köp getirilýär. Ene atalar çağılaryň ýeti diareýa bilen keselhanalary düşmegini gök önümlerden görýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä çağılar baglaryna hili pes gök önümleriň getirilmegi içagry keseliniň çağılarda köpçülikliğin häsiýeti iýe bolmagyna getirýär. Bazarlardan geçmeýän duran gök önümleri has arzan bahadan satyn alyp çağılar baglarynyň hojalyk üpçünçilerini paýlaýarlar diýip habarçy aýtdy. Habarçy Marada gök bakça önümlerini ösdürip yetişdirýän daýhanlar bilen geçiren gurrun döşlüklerini salgylanyp soňky döwürlerde öndürilýän gök ekinleriň diňe mineral dökünleriň kömegi bilen ösdürilip yetişdirilýändigini aýdýar. Marı vilayet çağılar hastaxanasy soňky döwürlerde çağılaryň arasyna köpçülikliğin häsiýeti iýe bolýan içagry keseliniň mümkin bolan sebäpleri barada resmi düşündürüş bilen çykyş etmedi. Beýleki tarapdan Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrundeş bolan oba hojalyk kunärmenleriniň sözlerine salgylanyp Marada yerleşýän himiýa senagatyna degişli kärhanalaryň regiona oba hojalyk ekinleriň ösdürilip yetişdirilmegine ýaramaz täsiriniň bardygyny aýdýar. Marı vilayetinde häzirki wagtda himiýa senagatyna degişli beýleki senagat kärhanalary bilen bir hatarda Marı azot önümçülük birleşigi, Marı karbamid zawody hemde Marı şäherine yerleşýän ammiak öndürmäge ukyply gaz himiýa toplumy bar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu önümçülük kärhanalaryň ekerançylyk önümleriniň saglykly ösdürilip yetişdirilmegine ýetirýän täsiri boýunça oba hojalyk hünärmenleri bilen geçiren söhbetdeşliginden soň bularyň insan saglygyna ýetirýän täsiri bilen bagly yerli lukmanlaryň bir näçesi bilen gurrundeş boldy. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertine habarçy bilen gurrundeş bolan lukmanlaryň aýtmagyna görä, çağılar baglaryna sarp edilýän gök bakça önümleriniň diňe mineral dökünleriň hasabyna ösdürilip yetişdirilmegi bilen soňky wagtlarda çağılaryň arasyna köpçülikliğin häsiýetde ýüze çykýan ýeti içagry keseliniň arasyna berk ara baglanyşyk bar. Ýurdun saglyk resmiýetleri Marı vilayetina çağılaryň arasyna köpçülikliğin häsiýetde ýüze çykyp başlan kesel barada resmi beýanat bermeýärler.